Oglanlar düýün uçurum bolup institutda oturduk. Indi durmuş ýolunda Ullokan adam höküminde ilkinji adım. Haýsyňyz haýsy iş bilen meşgul bolmakçy? Hasan Haçen tabir etmelmen. Tuvalem, bagtyňyz bolsun. Men sen şoň şatlaňa şaýat boldum. Indi sen gedeň. Garna şolaysak diýýän. Hawa dost. Men üçin meň pikirim soraman. Meň ykbalym çözjek bolýaňyz. Bu atlardan han habarly bolmasa o. Sebäbi şol duşuga barmak oglan menim. Kıynanmasan Aydol. Kim bilýär? Benden sebäp diýilýär. Bir de oğlum. Bir ettin. Çok iyi gelin olup gelse. Mağa haka diýmegin. Durmuş gurmanlyk ýöne başa barmady. Sen men yüzüme yere tanlam. Düşünýärmi? Bolýar olar. Gurrun etke deliňle.